2021-nji ýylyň 28-nji maýyna Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyk Institututyna Türkmenistan diplomatiýanyň möhüm urlary boýunça okuw merkezine göçmek ugbun alma ugruna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda energetika, ulug, suw diplomatiýa urlary boýunça bähtäş geçirildi. Oňa bagtymyl adına Türkmen Döwlet Üniversitetiniň, Halkara Sanperi Urumlary Ösüş Üniversitetiniň, Ýagşylyk Hakaýew adyna Halkara Nebitde Gaz Üniversitetiniň, Saparmat Ataýş Niýazow adyna Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetiniň, Türkmen Owa Hojalyk Institututynyň, Türkmenistan Inженер Tehnik we Uluw Kommunikasiýalar Institututynyň, Türkmenistan Döwlet Energetika Institututynyň, şeýle hem Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyk Institututynyň talipleri atnaşdylar. Bähtäşiň ahyrynda birinji ýerine Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyk Institututyny topary, ikinji ýerine Magtymyl adyna Türkmen Döwlet Üniversitetini topary, üçünji ýerine bolsa Ýagşylyk Hakaýew adyna Halkara Nebitde Gaz Üniversitetiniň, Halkara Sanperi Urumlary Ösüş Üniversitetiniň toparlary eýe bolup, ýeňiş toparlar diýilip ýylan edildi. Ýeňi işçiň açylan toparlara diplomlar, sertifikatlar we ýa-da sowgatlar goşuldy. Bähtäşiň gatnaşçylary bolan talip ýaşyr öz bilimlerini artdyrmak üçin şeýle mümkinçilikler öwretip beren hormatly arkadaşlarymyza köp sag bolsunlar aýtdylar.